Daşugudun ýaşaýjylary mobil telefon aragatnaşygynyň hili we bahaty bilen bagly birnäçe problemanyň ýüze çykanlygyny habar berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu ýagdaýlaryň jekme-jekleri bilen gyzyklandy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda regionyň ençime ýerinde şol sanda şäherde we etraplarda telefon gepleşigi gyzky wagtda ençime gezek kesilip durýar. Daşugud şäherinde we etraplarda alternatyw aragatnaşygy hadaly işlemýär. Her minutda 10-15 sapar ketilýär diýip habarçymyz 2-nji ýylda habar berdi. Onuň sözlerine görä mobil aragatnaşygynyň hiline degişli şikayetler alternatyw aragatnaşyk gulgamynyň müşterileri tarapyndan edilýär. Türkmenistandaky habarçylarymyzyň sözlerine görä, soňky günlerde mobil telefon aragatnaşygy Balkan we Ahal vilayatlarynyň birnäçe ýerinde hem kemçilikli işläpdir. Emma Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä paýtagtda mobil aragatnaşygynda kemçilik göze ilmeýär. Daşugud Balkan we Ahal vilayatlarynyň birnäçe ýerinde mobil aragatnaşygynyň hiliniň yaramazlaşmagy barada habarçylarymyzyň berýän maglumatlary bilen baglylykda alternatyw aragatnaşyk kampaniýasynyň özünden resmi görnüşde kommentariýa alyp bolmady. Emma alternatyw kampaniýasynyň işgäriniň biri adynyň eferde tutulmalyk şerti bilen habarçymyz bilen söhbetde şoldy. Ol mobil telefon aragatnaşygynda dörän soňky bökdünçlikleriň anyk sebäbini düşündirip bilmedi. Ýöne geçmişdäki tejribelere görä muňa dürli ýagdaýlaryň sebäp bolup bilýänligini belledi. Meselem bahar aýlarynda ýyldyrym urup aragatnaşyk diňlerine ziýan ýetipdi. Ondan ozal uzak aralyga signal ýetirmek üçin ulanylýan optik süýümli kabel sanyny çykypdy diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Ol aragatnaşyk hyzmatlarynyň çäklendirilen bolmagynyň ehtimallygyny hem aradan aýyrmady. Emma detallary bermekden saklandy. Şol birakdyň özünde de Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä, daşugudlylar mobil aragatnaşyk hyzmatlary üçin tölegi meselesinde hem käbir kynçylyklara duçar bolupdyr. 2 aý bäri aragatnaşyk kampaniýasy müşterileriň puluny tutup galýar. Hataba 50 manat goýulsa adyndan 25 manady hataba geçmeýär diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistan öz mobil aragatnaşyk ulgamynda dünýäde iň pes tizlikli we pes hili hyzmatlary hödürleýän ýurtlaryň hatarynda agdalýar.